Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurdun daşyna çykmagynyň öňünde döredilýän bökdönçlüklerin we olaryň halkara reýslerden köpçülikligiň düşürilmeginiň fonunda Iratyň ýurdun daşyna çykmagyna ýardam bermek boýunça hyzmatlary hem köpelýär. Türkmenistanyň kronikasy neşriniň maglumatyna görä häzirki wagtda gadagançylyk problemasyny aradan aýyrmak 2 we 5 000 Amerikan dollary aralygyndaky pula düşýär. Eger adamy bir ýa-da 2 ýedek Türkmenistandan goý bermedik bolsalar, meseleni araçynyň üstü bilen 2 000 dollara çödüp bolýar. Eger adam öň deportasiýa edilen bolsa, baha 5 000-a ýetýär diýip neşir belliýär. Mundan öň adatlyň Türkmenistandaky habarçylary Türkmen raýatlarynyň Aşgabatdan Demirgazyk Kipra uçmak üçin araçylara 2750 dollar möçberinde para bermäge mejbur bolanlygyna degişli waka barada habar berdi. Kanunyna dolu gabat gelmeýän gadagançylyklaryň bar bolan ýerinde olaryň daşyndan aýlanyp geçmegiň ýollary hem bolýar diýip Türkmenistanyň kronikasy belliýär. We gara sanawlara düşen adamyň ýurdun daşyna çykarylmagynyň nyrhynyň hem onuň sanawy düşmeginiň sebäplerini ýa-da onuň özüniň eden hereketlerine ýa-da şeýle adamyň garyndaşy bolmagyna bagly bolýandygyny aýdýar. Şol bir wagtda Türkmenistanda pul bilen hem ýurdun daşyna çykyp bilmeýänleriň sanawy hem saklanýar. Türkmenistanyň kronikasy neşri ýurdun daşyna çykmaga ýardam bermek boýunça hyzmatlaryň öpçün edilişine degişli käbir jikmejik maglumatlar berýär. Şeýle meseleleriň çözgüdi bilen meşgullanýanlaryň we ýygy-ýygydan Istanbuly gatnaýanlaryň biri paýtagtyň ýaşaýjysy Maraldyr diýip neşir habar berýär we onuň adynyň üýtgedilenligini belliýär. Onuň ýakyn garyndaşy migrasiýa gullugynyň ýurdun daşyna gidip gelýänler barada maglumat toplamak we analiz etmek boýunça bölüminde işleýär. Türkmenistanyň daşyna we ýurdun içine goý berilmedikleri şeýlede ýurdun içine we daşyna goý berilmeli däl adamlar hakynda kanun goraýjy organlaryň berýän maglumatlary hem hut gullukda toplanýar. Şu bölümde adamyň adyny gadagançylyga düşenleriň sanawyndan aýryp bolýar. Maral müşteri tapyp öz garyndaşynyň kömegi bilen olara ýurdun daşyna çykmaga ýardam berýär. Ýaňy ýakynda onuň kömegi bilen Istanbuly 3 adam bar diýip olar mundan öň 2 ýedek ýurtdan çykarylmandyr diýip Türkmenistanyň kronikasy belliýär. Türkmenistanyň ilaty soňky bir näçe ýylyň dowamında ýurdun daşyna çykmakda dürli pätkelçilikler bilen ýüz-ýüz bolup gelýär. Ýurdun migrasiýon häkimetleri raýatlaryň ýurdun daşyna çykmagyna gadagançylygynyň bolmagyny resmi taýdan boyun almaýarlar. Döredilýän pätkelçilikleriň sebäplerini hem düşündirmeýärler. Soňky ýyllarda ýurdun daşyna çykmak gadagançylygyna ilkinji nowatda ýaşy 35 çenli denanlar 40 ýaşyna çenli erkekler, daşary ýurtlarda bilim alýan studentler we goşun gullugynda bolmadyk ýaşlar duçar bolýarlar. Köplençe raýatlar özleriniň ýurdun daşyna çykarylmajagyny aeroportda, uçak bolanda bilip galýarlar.